Ana. Görýäňmi? Iň soňky gazananlary, başda gazananlary, iň soňky gazananlary. Näme diýýän onuň? Men hem içine saldym şeýdip. Çarhy pelek aýlanyp durýar diýýär-ä, hakyky-da. Ine, arada men bulary mahabat etdim. Ine, şu günem bir ýagşy şou production bir love story-synda hakyky el haly bolsa iň gowusy bolýar diýdi operatorlar. Şoň üçin hem ine geldik bir fotosessiýa üçin. Biziň hakyky diýýän el halymyz aýlanyp-aýlanyp çarhypelekden çykdy. Rabotaýym love story sýomkasynda çarhypelekden hem häzir meňzeşje üç sany ullakan el haly alyp barýas. Ýör. Şu Loba diýen ýere gelmeli däl-ow. Şu taýda Dogtaşyň bir magazyny bar. Gelýäň-ä ýöne çaýa salamlaşjak diýip gelýäň-ä, hökman bir zady gowy görüp, alyp, hawa, karza girip gidýäň-dä. Her sapar gelemde bar zadyňam bolsa alasyň geldirýän zat tapýarlar-da bular-la. Sag boluň. Taňry ýalkasyn. Dogtaş. Azap edip, gazanyp, ýitirinip, karza girip alanyna degýän zat. Rabota. Indi halypa, bu türkmenlerde bir aýdylýan söz barda, gury gelip boş gitme diýýär. Hawa. Indi gury gelip boş gitmezlik üçin siz näme edýäňiz? Sungatda, umuman durmuşda. Gury gelip boş gitmezlik üçin men bärde, därde toý mekanyna gelmek üçin aýdym aýtýas. Hem bärde gury toýy şatlykly, şowhunly, dabaraly alyp barmak üçin gury elimizden baryny etýäs. Aý indi dolup barýasmy bilemzok, ýöne elimizden gelenje zat bilen, kär bilen, zähmet bilen, hawa, il-güne näme hyzmatymyz bolsa, Elimizden gelen kömek bilen, hawa, bir ýetime kömek etmeli bolsa-da, bir çaga kömek etmeli bolsa-da, elimizden gelen zatlar bilen, öz elimizden gelmese-de, agalar, şuny ýaly bir kömek etmeli ýer bardyr, agalar, şuny ýalak bir kömek etmeli adam bar, agalar, şuny ýaly kömek etmeli çagajyk bar diýip, elimizden gelenini şony gaýgyrman etjek bolýas. Alyp ýatan bir ullakan galam-da ýok. Ýöne edil myžžyk bolup gitmesegem gury gitmejek boluba jan edýär özä. Boş gitmezlik üçin meň pikirimä şu bir toý tutduňmy agzybirje bolup bir biriňi diňläp şu ýurdumyza Gahryman Arkadagymyza hormatly Prezidentimize hyzmat edip ýurdumyza bir göreldeli bolup ýetişmek şo zatlar menä şony pikir edýän. Elimizden geldigiçe Elimizden geldigiçe şo zatlar edýäs iň gowy zatlaram şo zatlar. Ýörite siziň haýyşyňyz boýunça Nohurly gyz žuwoý. Başlalyň. Söýdüm dostlarym söýdüm Mejnun etdile meni Şol gara gözlerine maýyl etdile meni Meň söýen ýarym eý ene seniň lälejeýin Meň söýen ýarym eý dädesiniň bal gyzy Soramaň derdimi meň berenoklar maňa ýary Gozamaň derdimi meň dözenoklar maňa ýary Maňa ýary bermeseler alyp gaçaryn men ony Dözmeseňiz maňa ýary alyp gaçaýjak men ony Özüňe döni seniň, gözüňe döni seniň Bar güli goý men begenin nohurly gyzym meniň Özüňe döni seniň, gözüňe döni seniň Bar güli goý men begenin nohurly gyzym meniň Waý Janyň sag bolsun Sag Baý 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 ha. Party konsertlerem sag-aman sowduk Pälwanjan. Gül ýaly sowuldy saňa ýalkasyn. Sag bol. Arslanjanam konserti sowdy şu wagt normal. Normal gidip otyr. Daş atmaça. DJ T. Aý ýöne şul oglana baha beräýeli.